Telekeçer Birleşmesi'nde Senagatçılar Telekeçer Partisi'nin Nuwatdan aşarı 3-nji gurultaý geçirildi. 10 gün törtüğüne Türkmenistan prezidenti wezifesine daraşýary ködürlemek meselesi girildi. Gurultaýa ýurdumyň jemgyýetçilik guramalynyň köpçülikden habar berişleriniň hemde beýleki düzümden wekiller gatnaşdylar. Eň ýokary döwlet wezifesine daraşýar hökmünde Senagatçylar Telekeçer Partisi'nden Wepary guruşy gojuluk jemgyýetiniň direktory Baba Murat Meredow ködürlemek meselesi ara alınıp maslahatlaşyldy. Başara gatnaşyjylar daraşýar Meredowyň terjime hali bilen tanışdyryldy. Ol 2001-nji ýylda Türkmen döwlet binagarlyk guruşyk institutyny injener sistema texnik hünär boýunça tamamlady. 2012-nji ýylyň aprel aýynda Daşow şäherindäki Bekisi Tekfadynaky mugallimçilik mektebinde informatika mugallim bolup işledi. 2012-nji ýylyň oktyabr aýyndan başlap Meredow Wepary guruşyk gojuluk jemgyýetine ýol başlyk etdi. Çykyş edenler Senagatçylar Telekeçer Partisi'niň agdaty Meredowyň ýokary işi hemde guramaçylyk kuýbarda aýtdylar. Beýlenişi ol hünärmen asylly we ynamdar adam oňy gojulukçy we sagdyn durmuş ýerlerini ıgrarly bolmak bilen Telekeçer jemgyýetinden uly hormatdan peýdalanýar. Gurultaýa gatnaşyjylar oňy bitirýän hyzmatlaryny nazarda tutup, Meredow Türkmenistanyň prezidenti wezifesine daraşýar hökmüni ködürlemek baradaky şöhretdi kabul etdiler. Meredow bildirilen anam üçin hemmelere hoşalyk bildirip özüne ýüklenýän jogapkärçiligi düşünýän uly hemem oňa awry bilen kötügelme orunda ähli bir ortagalary etjekdigini anandyrdy. Senagatçylar Telekeçer Partisi'nin Türkmenistanyň prezidenti wezifesine öz daraşýarlyk ködürlemegi döwletimizde demokratiýa ýürügleriniň dabarlanmagynyň hemem ýurdumyzda işgör jemgyýetçiliginiň ornunyň pulturlanmagynyň aýdyň subutnamasy.